Ukraina uruşunun başlananyna 1,5 ýyl geçenden soň Russiýanyň hakyky düşmany Ukraina däl de Polşa bolup çykdy. Ýaňy Sankt-Peterburgda geçirilen foruma Belarusiýanyň prezidenti Lukashenko hem gatnaşdy. Ol bu ýygnanşyga el kartaly gelip, Polşanyň Belarus bilen ara çäginde hargy taýýarlyklar görýändigini, has döwrewap tehnikalar bilen üpjüm edýändigini we Polşanyň ýaragly güýçleriniň Belarusiýa garşy hüjüme geçmeginiň gaty ähtimaldygyny habar berdi. Нас начали напрягать вагнеровцы. Просятся на запад. Ну, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув. Şeýle-de Lukashenko'nun Belarus toprağına kabul eden Wagner toporunyň ýolbaşçysy Prigojinin Polşa tarap ýola düşmekçi bolýandygyny dile getirdi. Gürrüňiniň arasynda ol Putin'e ýüzlenip, Prigojinin hiç kimi diňlemeýändigini, onu saklap bilmejekdigini, Putin'in özü hem Prigojin köşeşdirmäge tinaşmaly boljakdygyny ýaňzytdy. Özara gürrüňdeşlikden soň Russiýanyň prezidenti Putin özüniň adaty taryhy çykyşlaryna başlady. Onuň aýtmagyna görä Russiýanyň Ukraina bilen düşmançylygy ýok. Ol biziň Ukraina bilen hiç ýyly işimiz ýok. Olary ýarag bilen üpjün edip, biziň garşymyza küşkürýän NATO bilen görüşýäris diýip nowatdaky ritorikasyny dowam etdirdi. Polşa bu konfliktde uly rol oýnaýar. Gerekli tehnikalar, ok yaraglar bilen Ukrainany üpjün edýär. Olaryň Russiýa garşy düşmançylykly göz bilen garaýandygy göze ýeti iýilýär diýip belläp geçdi. Sözüniň soňuny bolsa, Polşanyň kimiň territoriýasyny eýläp oturandygyny, demirgazyk bölegini Staliniň sogat berendigini, Polşanyň resmiýlerine ýatlatmaly boljak diýen hemle bilen tamamlady. Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом.